Hemmeňize salam dostlar. Men Resul. Meniň YouTube kanalyma hoş geldiňiz. Men size bugün islenlik bir oýuny ýa-da programmada puluny köpeltmek öwretjek. Geçip bilmeýän oýunyňyz bolsa, şonuň puluny köpeltmek öwretjek. Play Market'e girýäňiz we islen oýunyňy saýlaýaňyz. Mesela men öňden oýnaýan oýunum bardy, şoň puluny köpeltmek isleýän. Balyk. Siz balyk bolýaňyz we siz özüňiz ölmez ýalak kiçi balyklar ýa-da adamlary, kenardaky adamlary ip öz wagtyňyzy geçirýäňiz. Bu oýun hem gyzykly, size hem maslahat berýän. Şu oýuny men saýlap ýüklemekçi. Bu biraz wagt alar we men videony kesjek. Dostlar, oýunumuz ýüklendi we oýunumuz şu wagt taýýar görnüşde we onun pulunu näet köpeldirilýänligini size görkezjek. Munyň üçin Lakpaça programmasyny ullanmaly. Bu programmanyň men linkini aşagda goýaryn. Siz şo saýtdan girip alyp bilersiňiz. Onda girýär. We ine şol oýun tapdyk. Menü ýalyk oýunlar setir izine durýar we siz islen oýunuňyzy şon ýaly etip bilýäňiz. Şu yerden aşağıda yama menüsü 3-nji we basýaňyz. Eger telefonuňyzda root prava bar bolsa, o göni ustanowka etýär we root prava ýok bolsa, men görkezişim ýalyk etmeli. Şu yerden ikinji açara basýaňyz we yeniden oluştur. Şu taýda täzeden döretmek. Şu programmany täzeden döretdirýär. Bu biraz wagt alýar. Men videony kesjek. Siz hem şu onuň gutoran ýerine häzir size görkezip. Ana dostlar, Zagruzka gutordy we faýla gitýär we şu ýerde kaldyr we ýükle. Ikinji. Eger telefonuňyz Android 9-dan ýokary bolsa, göni ýüklep basyp bilersiňiz. Men Android 8 bolan üçin şuna basýan. Öňkü versiýasyny pozup, täze versiýa geçirýär. Pozduk, ne bolsa täze görnüşini şu yerden ýükleýär. Programma yüklendi. Yine oyunu açıp size görkezmek için ahil edilişini. Bu usul bilen siz käbir VPN-larda aýyna plança dollardan siz VIP bolup bilýäňiz. Bu usul bilen siz käbir VPN-larda hem bolýar. Siz bu VPN-lary bilen VIP görnüşde hyzmat alyp bilýäňiz. Ýöne bu usul käbir VPN-larda kämir işe ýaramaýar, sebäbi käbir VPN-lar zaşitasy güýçli bolýar. Oyunumuz hem açıldı. Ne oyun şeyler görüşüňiz ýaly oýuny täze başlaňyzda şu ýerde 5 almas we 0 teňe bolýar. Siz puluňyzy ansat ýol bilen köpeltmek üçin häzir size görkezjek. Ine şu ýerde ýokarda
altınlar ve almasları satın alış bölümü var. Şo ýere girýär, basýar. Ine bu yerden islen pul mukdaryny saýlap alýaňyz. Ine men özüm has köp kristal almak isleýändiňiz, şuna basýaňyz we ne Lakpaça diýip çykdy. Lakpaça uygulama içi satın alma. We muňa göni evet diýip basýaňyz. Sizde orça bolsa da diýip çykar. Ne görüşüňiz ýaly göni pul geldi. Bu ýerde meselem ýene bir gezek basyp görkezde. Bu basýar, ýene pulumuz köpelýär. Videomuz şundan ibaretdi. Videomy halam bolsaňyz like goýmagy we kanalymy podpisat etmegi ýatdan çykarmaň. Hemmäňiz sag bolun. Indiki videomda Wi-Fi net 100% döwmek usulyny öwretjek size. Indiki video çelim garaşmaňyzy haýyş edýän. Sag bolun.